Salam mehriban imanlı doğanlam we qadırdan iyleşlem. Doğruluk yolu gepleşimede hoş geldiňiz. Durmuşymyzda biz her hili ýagdaýlara duş gelýäris. We olaryň köpüsi dürli, biziň halamaýan, eslemeýän ýagdaýlarymyzdyr. Elbetde köp insanlar kyn ýagdaýlarynyň içinde ýaşamagy öwrenýärler. Emma köp adam bu kynçylykly ýagdaýlarynyň içinde üstünlükli bolup, Hudaýyň esleýän maksadyna we emele getirjek gowy häsiýetlerine öwrenip ýaşamaýar. Hudaý özüne iman eden her bir imanlynyň durmuşynyň her ýagdaýyna Rebbe bil baglap, onuň maksadyna ýaşamagyny we ýagdaýlarynyň üstünden erkin we yeňişli bir hökmüne bürgüt ýaly ganatlaryny gerip ýokardan uçmagyny isleýär. Ine bu sebäpden bugünkü gepleşimizden başlap bir näçe gepleşimizde biz siziň bilen Hudaýyň mukaddes ýazgylarynyň köne äht bölümünden Yusuf peýgamberiň durmuşyndan bolan, durmuşymyz üçin wajyp bolan sapaklary öwrenäris. We nädip yeňişli ýaşamagyň ýollaryny öwrenäris. Köplenç insanlar arasynda umuman alanda her bir zat üçin bäsleşik bolýar. Hatta bir kiçijik maşgalada bir enatanyň çağılary bolan ganybyr doganlar arasynda hem ýaşlykdan biri bilen bolan bäsleşigi görse bolýar. Iň ýakyn dost arasynda bolsun, ýa-da goňşular arasynda bolsun, ýa-da owa bilen owa arasynda, şäher bilen şäher ýa-da ýurtlar arasynda bolsun, hemişe diýen ýaly adamlar bäsleşigi gowy görýärler. Özlerindäki bar zatlary bilen ýa-da yeten derejeleri, owadanlygy, baýlygy, bilimi, garaz her bir zady bilen matanyp bäsleşýärler. Siziň maşgalaňyzda doganlar arasynda nähili bäsleşik bardy? Köplenç görämäge bir ziýansyz ýa-da peýdaly görünýän dürli bäsleşikler, käwagtlar adamlar arasynda görýiplige, bir-birini ýigrenmäge, gahar gazaba, dönüklige, namartlyga, hatta gan dökmeklige hem alyp barýar. Arada telewizorda MMA söwüşi boýunça dünýä çempionatynyň iki belli dünýä çempionlary bolan iki söwüşçi, Irlandiýaly Conor McGregor we Habib Nurmagomedov arasyndaky söwüş ýarşy geçirilişine seretdim. Bu söwüşçiler arasynda ýöne sport bäsleşigi däl, gahar gazap, ýigrenç ýaly hereketler hem ýüz berdi. İnsan hatta bäsleşikde ýeňen bolsa da köşeşip bilenok, gaharyndan, ýamanlygyndan dänip bilenok. Muňa meňzeşlikde köplenç, belki de biz hem dürli ýagdaýlara duçar bolup, hatta çykgynsyz ýaly ýagdaýlarda, ýa-da kimdir biriniň ýamanlygy netijesinde, ýakyn adamlarymyzyň, belki de ganybyr doganymyzyň, ýakyn dostumyzyň özümize eden ýamanlygy, namartlygy ýa-da dönükligi bilen ýüzbeýüz bolan ýagdaýlarymyz bolýar. Bu ýagdaýlarda Hudaý näme üçin meni gowramady? Näme üçin bu ýagdaýymda Hudaý meniň tarapymda bolmady diýip, hatta onu hem özümize taşlap bize dönüklik etdimike diýen pikirleri eden bolmamız hem mümkin. Emma Hudaý hiç haçan bize dönüklük etmeýär we bizi hiç bir ýagdaýymyzda taşlamaýar. Hatta biz muny şo wagda görüp bilmesekde, Hudaý hemişe biziň ýagşylygymyza we öz maksadyna laýyk zatlarda ösmegimiz üçin, biziň bähwidimiz üçin hereket edýär. Dönüklük edilmegi we netijede köp eziýetli ýagdaýlara uçramagy biz Ýakup peýgamberiň ogullarynyň we Misre gul edilip satylan Yusuf peýgamberiň hem durmuşynda görýäris. Yusuf peýgamber doganlar tarapyndan dönüklük edilip bir ýat ýurda gul edilip satylanna gaty gıynalypdy. Köp gezek umytsızlykda galypdy. Emma Hudaý şol ýagdaýlarda hem Yusuf bilenni we onuň bähwidi üçin işleýärdi. We bu dönüklüğün ağrısını çekmekten yeňişli durmuşa yetmek üçin hereketdedir. Gelin bu aradaky taryhdan käbir aýatlary okap geçelim.
Gelip çıkış kitabı 37. bab. Doganları Yusufu uzaktan görüp, henüz yakınlaşmanka onu öldürmeğin kasına çıktılar. Olar biri-birlerine, "Hanha, düş görücü gelýär. Gelin, onu öldürüp, gurruk kuyuların birine taşlalyň-la, onu bir yırtıcı hayvan iyiptir diýeliň. Onsoň göreli bakaly, onun düýüşleri çyn bolup çykaýarmyka?" diýişdiler. Muny Ruben eşidip, "Ýok, onu öldürmäliň" diýip Yusufu halas etmeye çalışdy. Yusuf buların elinden halas etmek ve onu sağaman izina, kakasynyň ýanyna iýermek üçin Ruben olara, "Onu şu çöldäki guya taşlan, ýöne ona el gatyp, ganyna galaýmaň" diýdi. Yusuf doganlarynyň ýanyna gelenne, olar onuň egnindäki üýtgeşik donuny sypyrdylar da, Yusufu gurruk guya taşladylar. Olar naharlanmaga oturanlaryna, Gilgatdan Ismailların kerweninin gelýändigini gördüler. Düýelere hoşboý isli otlar, melhem hemne ladan yüklenenni. Olar bu yükleri Misir'e alıp barýardylar. Yahuda doganlaryna, "Doganymyzy öldürüp, ganhorlugymyzy gizlänimiz bilen gazanýan zadymyz näme? Gelin onu Ismaillara satalyň. Goý, ol biziň elimizden jebir çekmesin. Ol biziň doganymyzdyr. Öz süýegimizdir" diýdi. Doganlary Yahuda gulak asdylar. Midyan täjirleri ol ýerden geçip barýarkalar, doganlary Yusufu guýdan çykaryp, onu 20 kümüş teňe Ismaillara satdylar. Olar bolsa Yusufu Misir'e alıp gittiler. Ruben guya gaýdyp geldi we ol ýerden Yusufu tapman soň ýakasyny ýyrtyp zarynlady. Ol doganlarynyň ýanyna baryp, "Oglan ýok, indi men nädeýin?" diýdi. Onsoň olar bir erkeji soýup, Yusufuň donuny onuň ganyna buladylar. Olar Yusufuň üýtgeşik donuny kakalarynyň ýanyna eltip, "Biz bu donu tapdyk. Seret, bu seniň oglanyň dona däldir-de" diýdiler. Yakup donu tanap, "Bu oglumyň donu. Onu bir yırtıcı hayvan iyipdir. Yusuf şek şüphesiz parçalanypdyr" diýip ağlady. Yakup ýakasyny ýyrtyp zarynlap, ençeme günläp oglanyň ýasyny tutdy. Yakup'un ähli ogullardyr gyzlary gelip ona göwnlük berjek boldular. Emma ona göwnlük berip bilmediler. Yakup, "Şu hasratym bilen öller dünýäsindäki oglumyň ýanyna gitjek" diýdi. Şeýdip kakasy Yusufuň ýasyny tutmagyny dowam etdirdi. Ismaillar Yusufu Misir'e getirip, Faraonyň jan penalarynyň baş tutany Patifara satdylar. Rep Yusuf bilen biledi. Yusufuň işleri oňuna boldy. Ol Misirli jenabynyň öýünde ýaşaýardy. Yusufuň baştan geçiren bu doganlar tarapyndan edilen dönükligi barada eşlenimizde kalbyňyzdan nämeler geçýär? Gany bir doganlaryň öz doganyny şeýle öldürmek islemegini gödöňüne getirmek we kabul etmek elbetde kyndyr. Olaryň bu eden hereketlerini biz hiç haçan dogry diýip bilmäris. Olaryň kalbyna çuňur görýiplik we onuň dörediýän ýigrenji bardy. Elbetde olarda bu hereketlerini aklajak sebäpleri bardy. Yakup'un ilkinji ayarları biri bilen bäsleşlikde ýaşan uyalardy we onuň 12 ogly 4 sany dürli enelerden doglan çağalardy. Erwet tarapyda Yakup ogullarynyň arasynda Yusufa aýratyn baha vermegi we ona has ýakyn göz bilen seretmegide. Munyň üstesine de Yusufa aýratyn bir gymmatbaha don geydirip, doganlarynyň arasynda ona şahzada kimin ýa-da ýokary derejeli biri kimin seretmegi bardy. Yusuf hem kakasynyň özüne beýle göz bilen seretmeginiň üstesine özüniň arzuwçyllygy we özüniň aýratynlygy baradaky görýän düýüşlerini paýlaşmagy bilen hem doganlaryny öjükdirýärdi. Doganlary Yusufuň bu aýratynlygyny gowy görüp, kabul edip, begenip bilmän görýiplik etdiler. Ona gaharlandylar we ony ýigrenip başladylar. Netijede onu yekelikte, çola yerde kakalarından uzakta tutanlarına ona aç sırtlanlar ýaly topulup ganyny dökmek istediler. Soňunda hem dönüklük edip, doganyny Misir'e gul edip satyp goýberdiler.
Gynansak da köpüýemiz dönüklüğün acı tagamyny durmuşymyzyň dürli ýagdaýlaryna we dürli ýaşlarda belki dadyp görenler. Belki sen iň ýakyn dostuňa ýa-da joraňa özüňiň kimdir birine aşyk bolandygyny hiç kime aýtmagan diýip paýlaşansyň. Olla gidip şo wada klassdaşlaryň hemmesine aýdandygyny ertirsi gün öwrenip utanansyň. Belki de hemme dostlarynyň gowy meýlis barada gurrungun edip, hemmesiniň ol meýlise gidip seni çağırman, aýryp goýanlyklaryny bilip galansyň. Belki de eneň ataň durmuş gurup, batly ýaşap, seni we doganlaryňy ulallyp, öýlendirip, alada etmegine garaşýan wagtyň bir-birini terk edip, olar aýrylyşyp gidenler. Netijede sen ýeke taşlanan, islenilmedik, dönüklük edilen biri ýaly duyansyň we şeýle duýgularda ulalansyň. Ýa-da kimdir biri senin oýlap tapan ideýalaryny ýa-da planlaryny eşidip, soňra gidip özüniňki ýaly ulanyp, sana değişli bolan derece ýa-da awraya ýa-da maddi peýda eýe bolanlar. Bu ýagdaýda hem özüňe dönüklük edilen kimin duýarsyň. Ýa-da iň ýakyn adam bolan, onun her bir ýagdaýyny aladasyny edip, ýagşylyk edip gelen adamyň ýa-da dostuň wagty gelip sana hormatsyzlyk edip, seni yamanlap, gıýbatyny edip, ýigrenip başlanyna dönüklük edilen kimin duýýansyň we başga da köp muňa meňzeş ýagdaýlary baştan geçirenler bardyr. Bular diňe bizler, hatda Rabbimiz İsa Mesihiň özü hem baştan geçirdi. Onuň ýakynyna bolan 12 şägirdiniň biri Ýuda Iskariot ona dönüklük etdi. Iň ýakynyna bolan 3 şägirdiň biri Petrus ony düşmanlarynyň öňünde ret etdi. Hatta haçtaky ölümüne, biziň günälerimizi özüsine alanna, Reb Hudaýyň özüni taşlap giden ýaly duýup, Hudaýym, Hudaýym, näme üçin meni terk etdiň diýipdi. Yusuf hem özüniň doganlarynyň hatta onu öldürüp, ýa-da bir ýat adamlara satjagyny hiç haçan hem inanmandy. Emma bu ad doganlary bilen soňky duşuşy, ölüm bilen ýüzbe-ýüz bolmagydy. Doganlarynyň onu öldürjek bolmagy we onu bir çuňur guya zyňmaklygy gaty hasratly bolanlar. Emma olaryň özüniň ýalwarmalaryna hem teretmän, onuň üçin ýüregi hem awamanlygy, onu hasalap geçedip köp hasrat çektirenler. Doganlary köp ýyl soňra Ýusufyň hasrat çekip ýalwarmalaryny ýatlap şeýle diýipdiler. Olar biri-birilerine şeýle diýişdiler: biz öz doganymyzyň garşysyna eden günämiz üçin ceza çekýäris. Ol bize nähiller ýalwarypdy. Emma biz onuň çekýän hasratyna pisint etmänlik. Şol sebäpli de inni biz hasrat çekýäris. Doganlary Ýusufy diňe bir ýok etmekde, ona eziýet çektirip, ondan diýinmek bilen bir hatarda onu ýat adamlara satyp, hatta pul gazanmak hem isländiklerdir. Netijede doganynyň hasratynyň üstüne hasrat goşup, onuň eziýetlerini hem özlerine bähwit gözlemekleri has hem agyrlydyr we dönüklügiň erwedidir. Bu ýagdaý bugünler hem täzelikde. İnsan günälligi, betpärligi beterleşdi welin düzelmedi. Bugünler hem doganlar, dost ýarlar, iýleşler biri-birilerini pul üçin, derece üçin, ad awra üçin, ýa-da bir wezipe kürsüsi, ýa-da pagon üçin satyp ýörler. Ýa-da nähak ýere yamanlanyp, günäkärlenip, hasratyň çuňur guýusyna atylýanlar hem gaty köp. Yusuf bu çekýän hasratyna özüni ýeke duýanlar, umytsyzlygyna, belki de Hudaý hem onu taşlandyr diýip pikir edenler. Emma Hudaý onuň bu ýagdaýyna onu taşladymy? Elbetde Hudaý onu taşlamady. Bu çykgynsyz ýagdaýyna hem Hudaý Ýusufyň doganlarynyň hatta açgözlügini ulanyp Ýusufy ölümden halas etdi. Täjirler gelmänke Ýusufyň doganlary onu öldürmegi planlaşdyrýardylar. Birdenke Ismaillardan bolan täjirler edil Ýusufyň taşlanan guýusynyň üstünden geçýärler. Käbirleriniz üçin bu tötänden bolan bir ýagdaý ýaly görünmegi mümkin.
Emma mening üçin bu tötänden bolan ýagdaý däldir. Hudaý bu bolýan zatlary bilýärdi we bar zatda onuň ygtyýary bardy. Täjirler edil wagtyna ýetişdiler. Çünki Hudaý Ýusufu Misre alyp barmak isläpdi we Ýusuf arkaly ajaýyp maksadyny berja etjekdi we gudratdyr alamatlaryny we anamdarlygyny wagty gelip görkezjekdi. Bulary etmek üçin bolsa Hudaý görünmezden maksadyna laýyk işlerini ýerine ýetiripdi. Şunu berk bilmelidir. Her bir düşen ýagdaýymyzda bize görünmese-de Hudaý hemişe bizim durmuşymyzda işleýändir. Özüňi Ýusuf ýaly çuňur guýynyň içinde ýeke, umysyz galan ýaly duýanyňna bu hakykaty ýatda sakla. Hudaýyň anamdarlygyna we hemişe senin gowluň üçin hereket edýändigini bilmeň, diňe kyn ýagdaýyňdan ýeňişli çykmagyňda sana ýardym etmek bilen çäklenmän, hatta geçmişdäki kemçilikleriň we ýalňyşlyklaryň üçin özüňdäki bar bolan puşmanlyklaryňna, ökünçleriňne we özüňi günäkärläp umysyzlyga batmagyna hem sana umyt berip ýardam eder. Mysal üçin, şeýle pikirleriň käbiri seniň başyňdan geçdimi? Men gowy ata bolup bilmedim. Ýa-da durmuşumyň köp bölegini günäli ýaşaşa sarp edip geçirdim. Geçmişde näme dogry ädimler aldım. Netijede erwet är aýal gatnaşygyna boldum. Ýa-da aýrylışdym. Ýa-da aýrylışmagyň gyrasyna durun. Ýa-da İsa Mesihiň hakykaty barada yeterlik derejede adamlara aýdyp bilmedim. We ýene-de şuňa meňdeş başga da köp ökünçli geçmişler. Hudaý diňe başgalaryň biziň başymyza salan hasratly kyn ýagdaýlarynyň biziň gowlugymyz üçin ulanmak bilen çäklenmeýär. Ol hatda biziň özümiziň göýberen kemçiliklerimizi, nädorluklarymyzy hem biziň gowlugymyza ulanyp işleýär. Hudaý biziň durmuşymyzda başlan gowy işini ýarym ýolly taşlaman, soňuna çenli berja eder. Hudaýymyzyň bu adasy barada Resul Paulus şeýle diýär. Sizde ýaxşy işi başlan Hudaýyň muny İsa Mesihiň geljek gününe çenli bitirjekdigine ananýaryn. Hudaý biziň hasratly synaglanmyzy adyna şöhrat getirjek şaýatlyklara öwrer. Ýusufyň iň garanky günlerine hem, onuň gulçulukda galyp hasrat çeken günlerine hem, Reb Hudaý onuň bilen bolandygyny mukaddes ýazgy bize görkezýär we şeýle diýär. Reb Ýusuf bilen biledi. Onuň her bir ýagdaýyna Hudaý onuň bilen biledi. Biziň düşen ýagdaýymyzyň nähilligine seretmezden Hudaý bizi taşlamaz we terk etmez. Ýusuf özünde bolýan zatlaryň näme üçin bolandygyny düşünjek bolup köp soraglar berenler we oýlananlar. Emma ol hemişe-de Rebbine we onuň hakykatyna anamdar bolandygyny we Hudaýyň hem oňa anamlar galandygyny bize mukaddes ýazgylar öwredýär. Ýusuf köplenç düşen ýagdaýyndan halas etmese-de, ol bilen bile olup onu bereketlep ýardam edişýäli. Hudaý hem bizi düşen her bir ýagdaýymyzdan şobada çıkarmasa-da, biziň bilen bile olup bize gerek olan güýjüni we merhemetini bize berer we biziň bilen boljakdygyna ol bize wada berýär. Elbetde Ýusuf Hudaýyň onuň üçin bolan maksadyna soň düşündi we bu çeken hasratlarynyň sebäbini gördü we bu üçin soňra begenni. Hudaý Ýusufu bu ýollar bilen Misre getirmeginiň maksady soňra onu Misir padşasynyň sag eli derejesine çykaryp Hudaýyň saýlan halkyny, ýagny kakasy Ýakuby we öz doganlaryny maşgalalary bilen açlykdan halas etmek bolandygyny we netijede dünýäniň halaskary bolup dünýä gelmeli bolan Mesihiň gelip çykjak halkynyň ýok bolup gitmeginden gorandygyny bize görkezýär. Bu sebäpden Hudaýyň maksady şeýle pajygaly we hasratly dönüklügiň içinde hem amal aşypdy. Meniň öz durmuşymda hem maňa dönüklik edenler boldy.
Emma şolar netijesinde dören ýagdaýlaryň içinde hem Hudaýyň işleýändigini we maňa dogry ýaşamagy öwredýändigini görüp bilmegi we öz merhemeti we güýji bilen ol ýagdaýlardan ýeňişli geçmäge Hudaý ýardam etdi. Bulary düşünmekde we umytly bolmakda Ýusufyň taryhy we Hudaýyň her bir zady gowlumyza ulanyp biljekligi we işlejekdigi baradaky wadalary maňa ýardam etdi. We bugünkü gün hem her bir ýagdaýymda hem olary ýeňip geçmäge ýardam edip gelýär. Käwagt göskeni Hudaýyň nädip bu ýa-da ol ýagdaýymyzda işleýändigini duýmasakda, onuň biziň bilen bolup her bir ýagdaýda öz işini edýändigine umyt baglap bileriz we muňa biz inanmalydyrs. Bize garşy ýamanlyk edenlerine ýa-da dönüklük edenlerine biziň bulara berjek jogabymyz bize baglydyr. Hatta hasratymyzyň içinde hem biziň dogry hereket etmemiz Hudaýyň erkidir we islegidir. Hudaý bu ýa-da ol ýagdaýyna edýän işini we maksadyny şol wagt bize görkezmese-de, biz nähili hereket etjegimizi özümüz çözmeliyiz. Gadyrdan doganym, belki de sen hem özüňe nähak ýere edilen dönüklüğün ýa-da ýamanlygyň içindesin we bu ýagdaýyňda näme etjeňi bilýändersiň. ýa-da nä dogry, günäli jogaplary berýänsiň, ýa-da gözleýänsiň. Hudaýyň sözü bize dogry zatlary etmemizi we bular arkaly Hudaýy şöhratlandyrmamyzy we oňa bil baglap, ondan güýç we merhemet almamyzy isleýändigini ýazgylaryna öwredýär. Ýusufyň taryhyndan we mukaddes ýazgylaryň ajaýyp hakykatlaryndan biz ýamanlyga ýaşylyk gaýtarmagyň has dogrudygyny we hakyky edermenlikdigini öwrenýäris. Bugünkü gepleşigimizi jemlemeli wagt hem ýetip geldi. Bu wagtda bu sapamyzda öwrenenlerimizden öz düşen ýagdaýyňyzda peýdaly bolup biljek ine bu 3 ädimi şu wagtyň özüne etmegi size hödürleýär. Her bir ýagdaýyňyzda birinciden geçmişe seret. Durmuşyňyzyň geçen döwrüne seredip Hudaýyň nädip dürli kynçylykly ýa-da gowy ýagdaýlaryna size ýardam edip işländigini ýatlaň. Ve olar barada pikir edin ve Hudaýa şükürler aýdyň. Hudaý her bir ýagdaýda siziň üçin, gowluňyz üçin işleýär. İkinciden özüňi bagyşla. Puşmanlyga, günäli duýgulara salýan geçmişdäki eden günälerini, kemçiliklerini, ýalňyşlaryny ýatla ve olaryň baryny Reb Hudaýyň rehim şepagat ve merhemetli tatynyň öňüne dilegde getir ve onuň seni bagyşlaýandygyny ve hatta olary da senin gowluň üçin ulanyp biljegine anan. Üçüncüden başgalary bagyşla. Şu atam sana täsirini ýetirýän özüňe edilen ýamanlygy ýa-da dönüklügi ýadyna sal. Bu ýamanlygy eden adamy ýa-da adamlary Rebbin öňüne bagyşlaýanlygyny aýt. Ve Rebden bu hasratyňa şifa bermegini ve özüňe olary bagyşlamakda güýç we merhemet bermegini sorap dileg et. Mehriban illeşlem. Siziň her biriňiz size garşy ediljek ýamanlygy, dönüklügi baştan geçirjeňiz bolup biljek zatdyr. Ve bu ýagdaýda belki Hudaý sizi ýeke taşlan ýaly, alada etmeýän ýaly duýmaňyz hem mümkindir. Emma şunu hemişe ýatda saklamalysyňyz. Hudaý özüne iman edenleri ve dogrulygyna ýaşap, Hudaýy söýýänleri hiç haçan terk etmez. Hemişe olar bilen bile olar ve hemme zady olaryň gowlugy üçin ve öz şöhratly maksady üçin ulanar. Rabbimiz Hudaý her biriňize bereketlerini eçilsin. Size hasratlaryňyzyň içinde gövünlük bersin ve her bir ýagdaýyňyzy ýeňip geçmeňizde size merhemet etsin diýip dileglerim bilen siziň bilen hoşlaşýaryn. Hoş, sag bolun. Adamlar İsa Mesihiň ýygyna ermäge taýýar bolanlaryna oňa ýönekey dileg arkaly ýüzlenip bilerler.
Mümkin sen eýem İsa Mesihi öz ýüregiňe çağırmaga taýýarsyň. Eger bu şeýle bolsa, häzirki aýdyljak dilege ümsüm öz ýüregiňde goşulyp bilersiň. Rabbim İsa, men sana mätäç. Meniň günälerim üçin haçta janyň gurban edenine men minnettar. Men öz günälerimi boyun alýan we towba edýän. Men öz durmuşumyň gapysyny açyp, seni öz halaskarym we Rabbim hökmüne kabul edýärim. Meniň günälerimi bagyşlap, maňa baky ýaşaýyş berýäniň üçin minnettar. Meni öz islegiň boýunça özgert. Şeýlelikde men seniň ýüzüňe eriji bolaýyn. Amin. İsa Mesih öz ýüzüne erýänler barada şeýle diýdi. Meniň goýunlarym sesime kulak asýar. Men hem olary tanaýarym. Olar meniň ýüzüme düşýärler. İsa'nın wada beren bol elin durmuşyny baştan geçirmek üçin onuň ýüzüne erýänler her gün Hudaý bilen doga dilegi arkaly gepleşýärler. Onuň sözüni okuýarlar, ýa-da dinleýärler. Olar beýlekilere de Hudaý barada gürrüň berip, onu söýüp ýygyna erýänler bilen ýygy-ýygydan duşuşýarlar. Onuň ajaýyp wadasyny ýadyňda sakla. Ähli ýytyar ýerde gökde maňa berildi. Men dünýäniň soňuna çenli siziň bilen olaryn. Amin.